Beyden düşürümde 15 ayının 15'i. Geyinim işe var yani. Bana bir soru veripdirler. Şu sprey bilen 200'lük spreyin tapawdy näme diýipdirler. İkisi şu duruculuğu ya pes mi diýipdirler. Hiç il pesel. Munna 4 is başka is, o täze gelenler 4 is, olaryň wapşa başka is. Bu öň gelen ýüküm bolan üçin şu adam gutarýança diýip sagun bilen bile 150 manatdan goýaýdyk şeýle. Olaram 250 milli ullu hem uli ve başka isler. Bularam başka isler. Öňkü ýük bolan üçin şu wagtdan habaryňyz bolsun. Qarab ikisinem alsaňyz utulmaýaňyz 150 manat. Olam 200 manatdan ýöködi. Habaryňyz bolsun. Men ýa-da şunu alan sebäbi hem amatly hem gowduş ýa sawunam mar gapdalyna. O ýysyny gowurup onu alyp gitýänam.